Türkmenistan'ın we Eýranyň Daşary işler ministriniň ýolbaşçylary Sewit howpsuzlygy boýunça pikir alşdylar. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Eýranyň Daşary işler ministri telefon arkaly geçirilen söhbetdeşikde Sewit howpsuzlygy meseleleri boýunça pikir alşdylar. Hemde gapmagarçylyklaryň öňüne almak maksady bilen öňüne alyş diplomatiýasynyň syýasy diplomatik usullaryny ulanmagyň möhümdigini nyktadylar. Şeýle hem söhbetdeşler iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýyny we özara gyzyklanma döredýän halkara gün tertibini ara alyp maslahatlaşdylar. Bundan başga da Hazar deňiz meselelerini aýratyn üns berildi. Taraplar Hazar deňiziniň parahatçylygyň, agzybirligiň we hoşnuýetli goňşuçylygyň diňişligi bolup galmalygyny bellädiler. Şeýle hem ekologik meseleleriň çözülmegine köp taraplaryň hyzmatdaşlygy işçilendirmegiň zerurdygyny nyktadylar. Telefon arkaly gepleşik Eýran tarapynyň başlangyjy bilen geçirildi. Sizi dünýäniň hem de ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portalynyň galyň. Bize agzap bolmaklygy hem unutmaň.